Siziň hormatyňyza meşhur estrada ýyldyzymyz Kakyş Orazmamedow. Öň. Aňyr manyly, gaty gowy aýdymy, gaty gowy edip Kakyş Orazmamedow ýerine ýetirip berdi. Sag bolsun aýdýas. Kerim Hallyýewiň sözlerine ha? Beh, malades. Aýallar öýüň gapysy. Wariant gowy, wariant gowy. Çapak çalalyň. Pikiri golaýlaýar, ýöne anyk jogap däl ol. Ýok, ýok, ýok. 2000 manatlyk goýsana, men 200 manatlyk ýaly. Gymmadrak çalsana halypa. Ýok, halypa, daslapky däl. Gymmadrak bir sany tananananananana. Hany, ýöri. Aktiw çaga bolmagyny arzuw edýäs diýip, ine hany ýeti. Nesip etsin. Živoý legenda halypa Hajy Ýazmammedow toýumyza gatnaşýar. Halypajan, hoş gördük. Hoş gördük. Ine. Aýdymlary ýazylandyr taryha Otuzynda boldy ägirt halypa, Hajy bagşy mätäjem däl tarypa. Döwrümiziň Sahy Jepbary bardyr. Ýagşy gürleşiň bagşysy-da. Ýagşy gürleseň gowuda. Ana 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 Ramzan Ahmatowiçiň ogluna meňzeýär. Ana Seret Ramzan Ahmatowiçiň ikinji ogly bar-a. Hany gel gel gel. Git bir bagtly bol diýen gürrüň gutarýar goý. Bir bagtly bol diýen gutarýar. Senem dost bagtly bol. Ana ana türkmençe gülüp dursun. Ha men şu türkmençe gürleýän gürrüň şony biljek bolýan. Indi bolsa hemmäňe tagta çaýra siziň hormatyna biziň meşhur sungat ussadymyz. Müňden bir bäsleşiginiň emin agzalarynyň biri Öwran Saparow. Hajy Ýazmamedowyň karýerasynda 2003-nji ýylda dokuzynjy albomy Halk aýdymlary bilen çykaryldy. Şol albomy ussatly ussatly ýetiren iň gowy ädimleriň biri. Şeýdip görme. Aňky, aý bet eken daýza. Malades. Getir indi. Ýörite ine bolsa A 14. Me. Nesip etsin. Getir öňkiň öňkiň satjak men. On toýda sorag beren bolsam bir adamam gaýynata diýmedi. Gaýynatalar gowy bolmaly ha? Gaýynekeçisiň sen. Ha, ýekeje, aý tüweleme. Ýedinstny gaýynekeçi. Aý bolýa, bolýa. Onam, onam bäş-alty ýyla baryp alýa gaýynekeçiňem arkaýyn. Toşnamy? Aýtjak men göni. Şuna näme tema hakda gürläýinip dur. Gitdi onda. Daway. Mähriban tomaşaçylar, Ak gaýa ähli harytlaryna kreditden daşary ýene-de arzanlaşyp goýdy. Düýn söwda edenler bu günki bahany deňeşdiriň, gaty arzanlandyr. Ak gaýa, peýdalanyň, bu siziň bähbidiňize. Hem ähli haryt bir ýerden bitýär, üstüne amatly undan daşarym üç ýyl garaşaryna kredit. Bu meň getiren Iň peýdaly maslahatlaryň biri. Biz Akgaýada rabotaýyn. Al onda. I täze ýüklerem gelip durandyr. Täze ýükler. Kassany köpeltmeli sroçno. Sü Ronaldo dokuzynjy goluny salan bolsa biz günüň dowamynda dokuzynjy müşderimizi ugradýarys. Messi ýaly biz baha döwmekde, Messi ýaly biz assortimentde, Messi ýaly biz Garaşykda Messi ýaly biz işimizde hiline altyn topuň eýesi. Ak gaýa rekordy goýa goýa. Ýörde. Nähili ýagdaýlar? Oňat Hudaýa şükür gowumy siz sag aman işler ýok oňatmy? Gowumy armaňda? Bar bolsun. Sony näledim? Aý gelip ýör hany. Şu wagt sen oýun oýnaýaňda hakykatdan aljak bolýaň. Hakykatdan almana geldim ýalçy men. Oýun oýnamok. Hakykatdan almana geldim. Aljak bolýaň. Aljak aljak. Nagt. Nagt aljak. Haýsy firmadan aljak? Şuň tapawudy ne? Dabaý bilýän mysal üçin ýuwup durka açyp bolýar gönüme doňduryp. Galan zadyň bolsa içinden Düşündiňmi? alyp bolýar ýa-da saljak zadyň bolsa salyp bolýar. Edip durkaý üstüne ýene-de Tabak edip salyp bolýar. Soň ýene-de bir aýratynlyk bar. 6 kileden başlap 20 kilä çenli, ine, 20 bolup berýär göni. Göni 12 kilänem guratýar içine. Dem alarýak ýer bolsa özüňem ýetip goýbermeli. Kelläň çykar. 6 kile gerek däl menije. Seret dost sen skidkaň gürleşeýin biçi gelýär şu wagt gara kamera bolsa diýipdim men ölli ýa skidka sorasy gelýär. Düşündim. Al gelej gelni. Uçurny. Näçinji klas? Bir. Birinji klasmy? Aý tüweleme indi ahyry birinji klas boýy uzynja çaga gabat geldim aý. Begda oglum gidip barýarka soskasyny goýup gitdi o. Gelýär obedde gelende aljak diýip. Aristondanam aljak we. Alyp gelende şu ýanynda durkam sen şu wagt näme özüňe al ýok boldy indi bos. Sen Tizden bütün Dubai ikinji bolýar. Sen özüňe alyp sataram egýän geleje. Baba ýok. Aý geleje dele hemme zady ber. Plansk plansk. Şeýlemi? Bilip dur öyle köp zatlar bar ha. Ana menem gelin diýdim-de birinji müşderi bolsam sana arzan alyp berjek diýdim bolýa. Aýdyp dur da ara. Alma muny. E, fanatlaňa näme diýjek? E, bu çarpaýda galdyk bolýarmy? Ýanmaýan seýf bilen olar indi adaty zat bolaýdýan ha. Killerde ondan başga şu diňe açarly görnüşi. Hawa. Barmakda. Hawa, atpişatda diýilýär, ýagny barmakda açylýan görnüşi. Barmakda näme? Aýratyn onuň Näçe görnüş holodilnik bar? Holodilnik köwün sanamda 100, 102, 103-e barypda. 103 görnüşli holodilnik. Be. Muna şeýle gün 3 gaply bolýar ana şu. Ine bir görnüş nähili sen şu mysal üçin gara mato diýip gitýär reňki. Şu ak reňki, çal reňki tapawudy ýok. Müşderiň islegine görä nähili reňk gerek diýse, da hemmesini açyk goýaň bäsik onokda. Şo ýagdaýam bar. Zawodda sepikli gelýärmi ýa-da sepip berýäňmi? Ýok özi zawodskoý sepilen reňki. Be. Bäş welaýata eltip berýäňmi? Bäş welaýata, paýtagtymyz Aşgabada. Gönümel özüň çörden alyp gitýäň-ä. Hawa. Barsyn diýýäň, eýýäm özüňden öň öýüň içinde dur-da, eý bäý-bä, gelipdir. Şuň bilen Açaram man siziň öýüňi, öýüňi açaram man size. Ýa bardyr-a öýde adam Ene eltip bermegem bar, bäş welaýata alan günüň öýüňde. Ol-a bir, ikinjiden kepilem bir ýyldan üç ýyla çenli, dogry dälmi? Hawa, her zadyň öz. Bolýa dos. Sag bol. Indi salgyňy bir aýtda. Birinji mikroraýon. Şapak diýip bilýärler. Na köpüsi aslynda Dostluk köçesi diýip gitýär. Mary şäherdedir. Hawa, Şapak mikroraýon diýip gitýär. Birinji gatymyzda Sony elektronika we hojalyk harytlar dükany, ikinji gatymyzdam Şapak haly. Ine, garaşýas. Rabotaý. Duşy prosta. Aý, ne da od duşy. Sözi Sen o düşünmän ýördüň bilýäňmi? Arzuw ýoly diýip öý hyzmat diýýän ana şuňa diýilýär iň öý hyzmat. Toý hyzmatlar üýtgeýär eken. Hawa hawa posudalar hem üýtgeýär. Ana ana žiwoý balyklar bar. Oho. Toýdan soň ýese goýup gidýär. Goýup gidýär näme edeýin. Nä nä sagat toýdur ýok. Ýok ýok toý ýok. Isleýä goýan bolýar. Goýan bolýar. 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 Goýup bolýar, restoranda-da goýup bolýar. Ine muny ýörite öý hyzmaty üçin çykarypdyr. Indi palatlar goýar. Mähriban tomaşaçylar Arzuw ýoly VIP öý hyzmatlary on adamdan başlap 30, 40, 50, 100 adama çenli siziň isleýşiňiz ýaly VIP hyzmatlar hödürleýär. Siziň iň gowy görýän kafeňiz siziň ýanyňyzda diýmek bolýar. Arzuw ýoly. Bir gün öňünden habarlaşsaňyzam siziň isleýşiňizden artygy bilen arzuwyňyzy hasyl eder. Rabotaýym. Dogry. Ýagşyň diýenleri dogry. Habarlaşyň 66 11 11. Arzuw ýoly öý vip hyzmatlary. Edil belgisi ýaly owadan hyzmat. Edil belgisi ýaly size aňsatlyk bilen arzuwyňy eder.